Salam Şöhrat Muhamov, şu görüngeçligi kabul edip gelen üçin köp sag bolsun aýtmak isleýän. Bir gysgaça özüň barada maglumat aýdyp bilersiňmi? Salam Döwran, men hormatlap çağıranyň üçin minnetdarlyk bildirýän. Men Amerikanyň Birleşen Ştatlaryna 2011-nji ýylda bakalavr derejesini finans bölümine okumak üçin geldim. Soňra bolsa ünsümi data alymlary çekdi. Şoň üçin hem data alymlary boýunça magistr bölümine okuyan şu an. Gatgowy. Soň, ýanky data alymlary diýdiň. Data alymlary nähili bir zat, nädip açyklap aýdyp bilersiň? Data bolany biziň etdiň her hereketimiz, günüň aýlanmagy, ýagyşyň ýagmagy, şu datlar hemmesini kompýuter diline öwrəňde data bolup geçýär. Ya maşynyň gidip barýaka gapdarnaky gapdarnak jisimlerle interaksiýona geçmegi bolup biler. Ýa-da DNK-laryň howly bolup biler. Her zat kompýuter diline öwrenmede data bolýar. Meselem ýyllyk ýagýan ýaşyň möçberi, şu hem datanyň bir görnüşi, ýa ýyllyk alynan hasyl, şu datanyň görnüşi, ýa jaýlaryň ortaça bahasy, şu da bir datanyň görnüşi bolup durýar. Data diýmezde bu statistika, esasan hem statistika kuplanýar. Statistika, ýani maglumatlaryň birikmesi, ýani her zat barada aýratyn bellenen bir howuz diýip bolar. Edir aýdyşyň ýaly her zadyň bir bellenen şekli näme aýdyp bolýar. Meselem günümizde teleskoplaryň älem jahany sinemalary, bumuny hem şolary hasaba almalary, bol etdiň hereketlerini, aýlanyşlaryny, orbita çalışmalaryny, ýa bolmasa başga bir özdaşlaryna aýlanmak bolup ber. Her zady bu data alymy bolup durýar. Soň, şu zatlar aýratyn bir gyzykly zatlar. Ýani şu zatlara höwesiň nädip başlady? Men finans bölümini okudum ve finansda biz data ulanýarys. Biznesde her haýsy bir biznesden bolsa data ulanýar bularda. Ýöne ingiççe aýdanda blind method bilen decision making diýilýär. Karar vermek bir zada karar berende öňkü tejribelerine baglykda karar berýän, bu käwratlar görýän, käwratlar görüp bilenok. Meselem finansda high frequency trading diýip bir zat bar. Şu taýda gaty köp demeler var, detallar var. Şu detalları gözden kaçırıp bolýar. Kompýuter bolsa muny gözden kaçırmaýar. Men şu taýda ünsümi çekdi. Bir zat edende has efficient şekilde edip boljak diýen şonu göz getirdim. Datanyň metodlaryny, data alymlaryň metodlaryny öwrenmek arkaly şonu has efficient, has arzan şekilde önümçülük edip boljak diýär. Başga ýerde ulan başga bir puldok öwrenip boljak diýeni göz getirdim. Şu hemen ünsümi çekdi. Başka da bir video görümde, almy bir dokumentary filmde görümde, şu bir ýylda toplanýan datanyň möçberi şu ýylda toplanan datadan has köp bolan wagtynda bir dokumentary gysgaça film gördüm. Şu hem men nime aklym şu özümde bir howes döretdi aklymda. Soň, neçer ýyl bir näçe ýylda toplanan ýanky maglumatlar rödanam köp bir ýylda toplandy diýen. Bu bir ýyllar geçdigiçe hasam köp ölýänler. Bu maglumatlar bir ýerde toplanyp saklanýarmy ýa nähili ýagdaýda bir şonu goraýarlar. Bu firmadan firma ütgeýär. Käbir kompaniýalaryň öz privacy, ýani öz business secretleri bolan üçin bu ýynan datalaryny öz serverlaryna gizlap saklaýar. Bu serverler berýän başga da daşynan cloud system diýip sistemalar bar. Daşynan berýänler amma özüni saklaýanlar amma eger özü hardware, ýani başgaça aýdamyzda jisim hard disklerini almak istemeýän bolsa ýokary möçberde muny cloudda tutýarlar, bulutda, bulut sistematy diýip bolýar. Bunu internet arkaly bağlanyp şonu access edip ulanýarlar şonu analiz üçin ýa başga orda şunu ulanıp bilýärler. Käbir şirketler hem bolsa kiçikdeýe edip şonu öz serverlerine, ýani munyň howpsuzlygy üçin öz sırlaryny bermezlik üçin öz serverlerine saklaýarlar bu datany. Şu datada haýsy uruna öz ünsün berýän?
Aslında men datanın her yönüşünden öwrenýän edir şu wagt. Data alımlary gatır çuňur neme ulu alım o bir kaçı bir böyle bir peçiyor börekten anlamak bolmaýar. Açıp aýdyp bolmaýarmyny. Şoň üçin mene data mining, data analytics ya da machine learning, deep learning ýaly türlü ya da natural language processing, image processing ýaly bölümleri var. Bular men şu wagt edir şu wagt machine learning we data mining we data analytics bölümlerini okudum. Bilýän edir şu wagt hem öz urum hem machine learning'e çuňurlaşmak isleýän. Machine learning. Machine learning. Machine. Bu haýsy görnüş machine? Machine learning diýip aslında we enjam ýok. Bizim elimizde kompýuterler bolýar, ýokary tehnologi ýokary gymmat bahaly ýokary tehnologi kompýuterler bolýar. Ýörükde şu data alymlaryny ulanmak üçin ýasalan kompýuterler bolýar. Bu data alymlaryny her aýsy bir kompýuter edip bolanoksa datany möçür uly bolan üçin belki terabaytlap, heksabaytlap, heptabaytlap data bolýar. Sen şunu proses etmeli bolýar. Şoň üçin hem güýçli ýürükde öndüren kompýuterler bolanýar. Bugün bu data proses hepdeläp belki aýlatym çekip bilýär, wagt ulap bilýär. Tawrly bolmaly. Machine şonu proses etýär. Machine learning bolanyny kompýuter programasyna ýazan algoritma sen öwretýän, bir zat öwretýän, bir iş etmäni öwretýän. Statistik modellerde meselem naive Bayes model var, KNN model var, onun her xil modellar var. Şolaryň esasyny sen kompýuter algoritmasy öwretýän ýöne esas edilýän training test diýilýär. Alan datany iki bölüge bölünýär. Yani bu train sen başda öz modelini öwretýän kompýuteriň machine learning ýani şoňa diýilýär öwrenmesi. Öwretýän kompýuteriňe, şu algoritmaňa öwretýän şonu train bölüni, tamam şu öwrenmesi esasyny test bölüni berýär. Şoň üstüne şu testing analiz etýär. Yani bu train esas köplünç standart gelýänler training 25% datanyň training için ulanılıyor, 75% hem test için ulanılıyor. Şurada in halayan adam näme? In gögünüňe ýarayan bir işlendi, höwet bilen işledýän zat näme sen? Her gün täze bir zat öwrenýän. Stabil zat ýok. Algoritmada şowar ýalak bolup görünýär, sen şunu optimize etmeli, üstüne işlemeli, bir algoritmany ösürmeli, bolmasa başka algoritmany goýup barlak görmeli, rezultatlaryny, netijelerini deňişdirmeli. Şu belli bir netije, näme netije aljagyny bilen ok, öňüňde belli bir netije ýok, näme özüňem bilen ok, ýöne bir zatlar gözleýän, hemişe şu susuzlyk, bir açlyk, bir täze bir zat tapmana bir özüňde bir höwes bolýar, ýöne dowamly şekilde gözleýän şonu. Jogap gözleýän. Bir netije çıkanokmy? Bir netije çykýar. Bu aýla wagtynda continuous bir zat, infinite bir zat. Aklynda sora gelýär, soraýan, gözde geçirýän, bir jogap tapýan, ýene sora gelýär, ýene gözleýän. Alan netijeň esasyny ýene sora gelýär, ýene gözleýän. Bu aýlanşykly bolup durýan zat. Muňa ýyzy ýok, ýyzy gelmeýär. Şu netije bar diýdiň. Şu wagtki edilen işlerde sen özüň bolsun ýa-da başga belli adamlar bolsun. Mysal berip bilersiňmi, naşul işler edildi, netije berdi, intäm üstünde işlenýär. Ben başta bir netije bereýin, soň hem ödediň işler hakkında biraz gurrun bereýin. Netijesini şu wagt Tesla'nyň ýa bolmasa başga Google'yň self-driving car diýip bir zat oýlap, self-driving car üstünde işleýärler şu wagt. Ul kompaniýalar bunda machine learning ulanılýar. Meselem, maşin gidip barýaka, avtolog gidip barýaka, gapdalnaky jisimleri ýa-da environmentyny sensorlar bilen sensorlaryň üstüne scan etýär, skanýer edip, muny maşynyň içine yerleşen kompýutere berýär. Bu kompýuter bunu alyp eýem awtomatlaşdyrylan bolan üçin şu datany proses etýär. Meselem, maşynyň özüň durmagy ýa bolmasa bu Tesla'nın beta şeklinde öndüren Avrupa'da işleyen, Avrupa şehirlerinde işleyen self autopilot var, self-driving car.
mesela Amsterdam'dan milip Paris'e çenli maşini özün ulanyman gelip bilýäňiz. Özü şu line'ları scan edip, kaptana cisimleri scan edip, ýa-da maşinleri scan edip, ýa öňüne adam geçen şonu scan etdi, içindäki oturan adamlaryň howpsuzlygyny hem scan etdi. İçindäki maşynyň içindäki oturan passajerleri hem scan edip, şoňa görä netije bar ýa. Mesela bu şoň bir misal bolup biler. Edilip görülmi? Şu an beyte şeklinde, yani Tesla'nın öz işgärlerini test etmek için verilýär. Ulanıp görülýär. Tesla'nın öz işgärleri ulanýar, üstünde işlem ulanýarlar, ulanýar. Şolara şu ulanmana bir mümkinçilik bar, üstünde işlemeler üçin, bir östürmeler üçin, şonu optimize etmeler üçin dogry işlädik bolanak öňe temmadan çağda emedekler başlaýar, ýürep başlanak, algap başlanak. Bol hem emedekleme döwründe şu wagt. Ýoş-ýoşdan üstünde işleýärler, östürýärler. Algoritmalar optimize etdiler. Etik, bunun bir başka tarafı hem etika tarafı var. Diňe bir teknik tarafını gözden tutmalar, etika tarafı hem var. Mesela şu şeyle soru berýärler. Sosiologlar diýenler, eger diýen maşyn gidip barýan bolsa diýe, öňüne bir algat çyksa şu maşynyň. İçine maşyn kimi birinji oçurda kimi birinji nowatda kimi esas almaly, kimi howpsuny esas almaly. Bu ýörek geçip barýanyňmy, passajeringmi? Eger birden tormoza bassa, ýa-da gapdar lane geçdi, howpsuzlyk näýlek bolar diýip bilen bir soru bar, ýa-da şoň üçin üstünlüğini tek işlemeli, hem başka faktorlar hem bar. Yani sosial faktorlar hem bar, teknik faktorlar hem bar. Doğru. Bu diňe Tesla edýärmi ýa başga firmalar hem bar? Başka bir näçe firma bar. Uber iş üstünde işlädik bilýän, Google üstünde işlädik bilýän, Tesla iň uly nemesi, misaly, iň köp investment goýum goýan kampaniýalaryň biri. Şu 3 kampaniýa esas iň uly goýumy goýýarlar şu wagt. Men Elon Musk'ın diň şahsy hasabyna täze bir zatlar gurup görkezdenini gördüm. Video öz eli bilen video ýazyp edýär, bir täze bir zatlar gurup görler, olar näme? Elon Musk bunun işleyen bir näçe proýekti var. Self-driving car hem bulan biri. Bunun gapdandan neme var? Tesla'nın Hyperloop proýekti hem bar. Bulan daşyndan Nevada'da ýalňyşmasam uly batareýa gurdular. Yeketek görnüşli, başka hiçbir dünyanın hiçbir künjöründe bolmayan uly batareýa kompleksini gurdular. Öz edýän işiň barada bir gitse aýtdyň ýöne has açyklap düşündirip berip bilersiňmi? Biz aslında bir komanda olup Amerika'da team diýilýär, team olup bir proýekt üstünde işledik. Bu proýektiň ady Self-Sufficient Organic Farm. Bu günümizde dünýäniň, yani adamlaryň, dünýädäki adam sany artýar we şeýle sonra ýüze çykýar we asyrlardan hem soralyk gelýär, iýmit näil ýetirerse adamlara, näil östürer. Bizim hem şoňa okuwçylar bolup bir gowy jogabymyz boldy we proýekt organik şekilde, gama ulanman, bir ösümlüğün genetikasy oýnaman, tebigatdan gelşärdip öndürmek üçin üstünde işledik. Bunu hem aýdy şimdiýär ýa-da machine learning we data alymlarynyň kömegi bilen ýerine ýetirip projektlaryny suwd etdik. Bu bizim proýektimiz organik ösümlük öndürmek boýunça dizayn edilen bu uly şäherlerde problemesi olan täze sveje produkty diýilýär, fresh produce diýilýär. Şoň üstüne öndürmek, şoň üstüne işlemek, preservant ulanman, dermanlaman şonu adamlara şonu tebigatdan gelşärdip bermek. Bu närik şekilde bolýar? Bu bunun dökümü bolýar. Soňra suwuny sazamaly bolýar, sen iýmiden sazamaly bolýar, günni sazamaly bolýar. Efficient şekilde öndürmeli bolýar.
bizim eden işimiz aslında başka hiçbir yerde gavat gelmedim. Bizim etdiyen adamımız aslında günlü restoranlar gaçık ulu meçhurdu. Galınny zynyalar bunu gönü musra zynyalar ya da trash dump etdiler. Biz buları zynman alıp şoň üstüne işläp täzeden bunu organik döküme öndürüp bu dökümü hem östürecek önümlümde döküm edip ulanmaly ya da isteyen başka şirketler bağ bolsa, kampanyalar bağ bolsa organik döküm şeklinde satmak bolup durýar. Önümü östürmek bir esasy yer tutýar. İngol mesele önümü ýerde östürmeli diýen soraw ýüze çykýar. Yer dar, nädip nemesini önümçülüğü arttırmaly, köpeltmeli. Bunu nädip sazlamaly, genetikany ulanyma nädip sazlamaly. Şu soraw ýüze çykdy. Biziň hem jogabymyz muňa machine learning data alymlaryny toprağın içine yörüte sensorları yerleştirip bu sensorun üstüne de yörüte filtrelerini koyup filtrenin içine tohum yerleştirmek. Bu tohum yerleştirdikten sonra bunu yıllığını, suyunu sağlayıp vermek. Yani ayda şimdiyali burada sensör bolon için ötümlüğün kökünü ve şu datanı gather etdiye, şu sensorlar yıllık bütün yılın doğamına şu datanı çöplüye, bu datanı çöplüme esasında hem şun näyle yıllık beremizde has köp önümçülük alınıp bolunjany barlayarız. Yeni bir mesele ötümlükleri yetiştirende bakteriler ya olmasa türlü mörmöjeklerin barması. Bunun zäherlenme bolýar, bu hem derman ulanýar. Amerikada pesticide diýilýär. Bu hem adamların sağlığına ziyan hem bolup bilýär, sebäbi öldürmek üçin yasalan kimikat bolup durýar. Bu bolsa şeýle bu meseleni şeýle çözdük. Sensorlaryň içinde yörüte yerleştirilýän gural var. Bu gural toprağı pastayanla hemişe scan edip durýar we ötümlüge baranla şu filtrenin ucunda duran üçin suwuny biz berýär, avtomat şekilde kompüter sağlap berýär. Bu başka dökümlerini hem şu sağlap berjek şekilde dizayn edilen üçin buna virüs barıp bilmeýär, pestiside barıp bilmeýär. Şeýdip gorap saklaýar ötümlüge. Kökün goraýan. Kökün goraýar ötümlüge şeýdip östürýär. Köküne ziyan berip bilmeýär. Şoň üçin hem alan produktlarymyzda pestiside yani derman ulanman üçin tebigatyň berýän baýlyklar esasynda önülüp östürilen üçin adamlar sağlygyna hem peýdal bolup durýar we lezzet hem başgaça bolýar. Düşündüm. Indi tohum bilen bir baglanşykly bir zatlar aýtdymda. Tohumçylyk bir aýratyn uly bir zat. Şun ýaly biziň ýurdumyzda da daýhanlar bardyr, ýa-da şon ýaly bir potrot bilen meşgullanýan adamlar bardyr. Şolar sen bilen araklaş gurup bilerlermi? Nähili maslahatlar berip berdiň şolara, ýanky bilýän maglumatlaryň netijesinde? Bizim bu proýekde üstünde işlemegimiz diňe bir Amerika üçinler, dünýädäki global imit problemini çözmek üçin, şu meseleni çözmek üçin işledik. Bunun gowy taraby muny bir uly yük avtolarynyň arkasyna bir trellere yüklep daşap bolýar. Uly şäherleri saklamak üçin, bolmasa ekrançylyk yerlerine toprağa yerleştirip bolýar, parnik şeklinde saklap bolýar. Biziň finansiwy şekilde dizaynymyz, modelimiz franchising, yani adamlara şonu bermek, getirip öwredip şol işi adamlara bermek, özleri şonu aýlap dolandyryp biljek şekilde sazap bermek we ýyllyk täze modellerimiz ýa täze eden şo alan ötüşlerimi we alan şo datanyň esasynda çıkan netijeleri şolara bermek, paylaşmak ve
dowamly görnüşde şolar aratlaşykda bolmak, aratlaşyk kesmän saklamak. Sen edýän işleň ýanky bilim uğry we ony amala aşyrýan däl, siz şonu tapyp berýäňiz we amala aşyrýanlara gowşurmak bolup durýar. Alymyşem üstümüze düşýär, ýöne biziň esasy bir almy iş üstünde işlän esasy böyle oşan eksperiment bolup durýar. Bu sebäpli hem bizim elimizi çermäp bu işin içine girmeli bolýas. Özümüz dowamly görnüşde bu işin içinde bolmaly bolýar. Bolmasa netije alyp bolmaýar. Daýhanlar biziň beren netijemiz esasyna şoňa görä, biziň beren treningimize görä we ya bolmasa şo alan datadan alan rezultatlarymyza görä ýerine ýetirýärler we öz alan treninglerine görä şo zatlary ýerine ýetirip ösdürýärler. Ýöne dowamly ösmesi üçin biz hem elimizi çermäp şol işin içine girmeli bolýas. Düşündüm. Indi şu zatlar bilen gyzyklanýan adamlar seň bilen aratnaşykda bolup bilerlermi? Elbetde. Nähili aratnaşyk bolup bilerler seň bilen? İsteýänler üçin elektron poçtamy hatda atyp bilerler. Bir informasiýa isteýän bolsalar, ýa-da bilmek isteýän, öwrenmek isteýän tehnologiýalar bar bolsa biz bulara kömek edip bileriz. Öğren oy. Indi dinleyenlere bir sizin edýän işiňiz arada görüp biläjegi bir mysal bir website ýa-da web sahypasy barmy? Gynansak da günümizde yok. Biz bir komanda olup işleýänimiz üçin şu proýekt teoretiki şekilde gutordy, tamamladyk. Indi ortamyň inşa adamda application'y durmuşa geçirili şekli, stadiýaty bar. Bu hem finansiýa ýagdaýlar sebäpli, ýa bolmasa käbir komandamyzdaky agzalarynyň PhD doktorantura kabul alma sebäpli biraz durulmaly bolduk. Nesip bolsa öňümüzdäki ýyllarda ýöne muny täzeden dikeltmek pikri aklymyzda. Biçur bize ýazgy mysal ýokmy? Plan diýip ýazsaň şoňa meňze şäherler çykar diýip bilersiň. Gynansak da tapyp bilmersiň üçin sebäbi bu bir private ýeke proýekt bolan üçin başga deňtaý bolmady üçin bu biraz trade secret diýerler, hem biz açsak ulu firmalar gynansak da alyp muny öz hasaplaryna ulanyjak diýsek biz bunu açyp berip bilemiz o. Ýöne bawa daýhanlarymyz ekrançyk bilen meşgul bilen iýleşlerimiz bolsa biz öz tapan informasiýalarymyzy ýa-da peýda bolup biljek zatlary paýlaşyp bileriz. Öğrengi oy. Köp sawal gelen üçin ýene netip bolsa alan netijeleriňizden soňra ýene görüşeriz, ýene durumlaşyr. Hatta o wagtlar belki tamamlap emmekşa ýetirersiňiz, belki satýan olarsyňyz, onda ýene de görüşeriz. Köp sawal. Taňa köp